Balkan velayetinde zähmet çeken içerki migrantlar 21. martda bellenilcek Nowruz bayramynyň öňü syrasynda öz ýaşaýan sebitlerini aşmakda kynçylyk çekýärler. Muňa raýatlaryň bilet tapmazlygy, ýurdun uçar we otly gatnawlarynyň ýolawçylaryň talabyny ödäp bilmezligi sebäp bolýar. Bu bökdünçlükler uçar we otly biletleriniň töweregindäki para berimi hem mögüjedýär. Beýleki vilayetlerden Balkana gelip işeýän içerik migrantlara bayramçylyk geçýänçe, ýagny apreliň başyna çyn bir hepdelik zähmet ruhsaty berildi. Uçur we otly biletleriniň tapdyrmaýanlygy sebäpli olaryň köpüsi öz vilayetlerini aşmak üçin ýurdun howa ýollary ýa-da demir ýollary gullugynyň işgärlerine ýa-da araçlara para bermeli bolýar. Dip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 20. martda aýtdy. Ýurdun dürli welaýetlerinden Balkana gelip işleýän içerki migrantlar Nevitga, Söwda, Gurluşyk, syýahatçylyk puwdoklarynda, şol sanda jemaat hojalygy gullugynda, deňiz portunda, mehmanhanalarda we öýlerde kömekçi bolup işleýärler. Habarçy olaryň sanynyň 30 000-den aşýandygyny çaklaýar. İçerki migrantlar Balkandan Mary, Lebap we Daşowut welaýetlerine aşmak üçin uçurda ýa-da Otlyda ilki paýtaxt Aşgabatda. Soňra bu ýerden öz sebitlerine gitmeli bolýarlar. Türkmenistanda pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda 2020-nji ýylyň ýaz paslynda Balkandan beýleki welaýetlere göni uçar we otly gatnawlary ýatyrylypdy. Ýurtda bu çäklendirmeleriň aglabasynyň gowşadylandygyna garamazdan bu gatnawlar henizde dikeldilmeýär. İçerki migrantlaryň öz welaýetlerine göni gatnawlar arkaly gidip bilmezligi olaryň ikisi köp para bermegine sebäp bolýar. Meselem ozal ýolawçylar bir uçar ýa otly biletini almak üçin para beren bolsa inni ilki Aşgabatda, soňra da öz welaýetine aşmak üçin para bermäge mejbur bolýarlar. Dip habarçy belledi. Onun sözlerine göre şu günler Türkmenbaşy Aşgabat ýa-da Aşgabat Lebap aralygy üçin bir uçar biletiniň döwlet bahasy ortaça 350 manat bolsa, onuň parasy 1500 manada barabar. Häzirki wagtda Balkan Aşgabat aralygynda günde diňe bir sany otly gatnawy hereket edýär. Bu otly akşam saat 7-de paýtagta tarap uraýar we 12 saat 6 minutda Aşgabatda barýar. Bu otly gatnaw üçin bir biletiň döwlet bahasy 35-100 manat aralygynda ütgeýär. Ýöne habarçymyz we içerki migrantlaryň ençemesi bu bahadan bilet almagyň mümkin däldigini aýdýarlar. Ýolawçylar bu biletler satyn almak üçin para bermeli bolýarlar we bir biletiň bahasy 400-600 manada düşýär. Ýöne häzirki wagtda para beren ýolawçylary hem otly biletleri tapdyrmaýar. Otly wagonlarynda yer bolman soň adamlar wagon geçirgenlerinde 12 saatlap dik aýak üstünde durup gidýärler. Olar munyň içinde otly ýol beledine 300 manat para bermeli bolýarlar. Adamlar Aşgabatda baryp, soňra öz welaýetlerini aşmak üçin bu kynçylyklary ýene ikinji edek başdan geçirmeli bolýarlar. Dip Lebaply içerki migrant anonimlik şertinde aýtdy. Habarçy welaýetleriň arasynda kirediýän hususy taksileriň narhlary barada hem maglumat berip, häzirki wagtda Türkmenbaşydan Türkmenabad şäherine aşmak isleýän ýolawçynyň 3-4 000 manat aralygynda pul sarf etmeli bolýandygyny aýtdy. Edil şu günler içerki migrantlar üçin ýol azaby, gabyr azaby ýaly bir gep. Sebäbi häzir gitmek alada bolsa, zähmetdiň jalysy tamamlanandan soň, ýagny apreliň başynda ýene işiňe ýygyny dolanmak azap bolar. Sebäbi ýeni bilet tapdyrmaz we adamlar ýene para bermeli bolar. Dip içerki migrant belledi. Adatlyk baýdylanlar barada ýurdun demir ýollary açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden we Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi.